Hindistana bağlı olan, daşkı dünya karşı yapık, Sentinel tayfasının yaşayan adasına Hristiyanlığı düşündürme için giden Amerikalı misyoner tayfanın rayetler tarafından atılan oklarla öldürülüyor. 27 yaşındaki misyonerin ölümünden öň maşgalasını yazan hatynına hemmelerin yanlarına barmağa gorktuğu tayfa azalarına Hazreti İsa'ny tanıtmağa gidelliği yazanlığı ortaya çıktı. Hindistan hakimiyeti dünyadan kopan bir yaşayış sürdüren bu tayfa yakınlaşmağı qadağan ettiler. Yıllardır hiç kim Sentineller tayfasına yakınlaşmağı erdemli edip bilmeýär. Sentineller tayfası bular kim? Antropologlara göre Sentineller tayfasını ortaça 60 000 yıl boyunca Hindistan'ın Demirgazak Sentinel adasında yaşayanlığı bilinýär. Bu tayfanın diňe aw edip yaşayanlygy ma'lumdyr. Ağaçların dıkıllığı sebeple adany howadan görmek gaty kyndyr. Bularyň haýsy dille bolsa gepleýänlikleri bilinmeýär. Hiç kim bularyň aýdan sözlerini düşünmeýär. Alimler tayfa azalarynyň daşky dünýä bilen gatnaşyga girenlerinde durly kesellerden ölüp biljekdigini duýdurýarlar. Tayfa halklarynyň immuniteti hatda ýönükö soğuk wiruslaryna da garşy gelip bilmejekligi bilinýär. Tayfany goramak we zorluğun öňüni almak üçin Hindistan hakimiyeti ada 5 kilometrden yakınlaşmagy qadağan etdi. Yazıklara göre Sentinellere ilkinci sapar 1880-nji ýylda yakınlaşyldy. İnglis bilim adamı Vidal Portman'ın baş tutanlığındaki gözlük toparı 6 kişini adadan zorlap kaçırdılar. 6 Sentinel'in bir toparı öldü. Yaşayanlar bolsa yanında sowatlar bilen ada izine koydular. Portman tayfa azalarının üstünde antropologik gözlükler dowam ettirse de adanyň ilaty bilen uzak watlap aragatnaşyk saklanmady. 1960-njy ýyllarda da Hindistan hökümeti Sentinel halky bilen aragatnaşyk gurmak üçin işe başlady. Ada ýedigderli baryp görmek 1970-njy ýyllarda başlandy. Ýöne adany görmäge synaşan her bir adama hüjüm edildi, ýa-da yaralandy, ýa-da öldürildi. Häzirki wagta çeli bu tayfa bilen ilkinji üstünlükli aragatnaşyk diňe 1991-nji ýylda Hind antropologik pandit tarapyndan geçirilen gözlegde ýola goýuldy. Beýleki aragatnaşyk synanşyklarynyň bolsa şowsuzlygy ma'lumdyr. 2004-nji ýylda Hind ummanynda bolan ýer titremesinden soň Hindi hökümeti Sevite dikuçary berip tayfanyň ýagdaýyny gözden geçirdi. Dikuçar Sevitiň üstünden uçup barýarka, bortopar tayfa dikuçara daş we nayz atdylar. 2006-njy ýylyň ýanwar aýynda ada bekanun awlamak üçin gelen 2 balykçy gaýyklary ada ýakynlaşanda Sentineller tarapyndan öldürildi. Balykçylaryň jesetlerini kenarda jaýlan Sentineller olary almaga gelen dikuçara hem hüjüm etdiler. Sevite hiç ýyl ilmi gezelenç edip bolmaýar we Sentinel tayfasy häzirki zaman jemgyýetden uzakda ýaşamagyny dowam etdirýär. Tayfa halkynyň hukuklaryny goraýan gurama Survivor International Sentinel tayfasyny yer ýüzündäki iň ejil jemgyýet diýip kesgitleýär. Düme we gyzamyk ýaly islendik kesellere garşy immunitetleriniň ýokdugyny görkezýär. Mähruman dostlar, bu görnüşdäki videolaryň dowamynyň gelmegini isleýänsiňiz like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.